Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Mejburi saglyk barlyklarynyň güzaplary baradaky maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň soňky 2 ýylyň dowamyny döwlete degişli edara karhanalarynyň işgärlerini her ýylly 2 gezek saglyk barlyklarynyň geçmekligi mejbur edilýänligi aýdylýar. Edil şu gün ýylyň 2-nji ýarmy üçin saglyk barlyklarynyň geçmekligini talap edilýänligini edara gullukçylary ma'lum edýärler. Ololky ýyllarda diňe jemgyýetçilik iýmiti karhanalarynyň işgärleriniň, adyk sewdasy dukanlarynyň işgärleriniň her 6 aýdan saglyk barlyklarynyň geçmegi talap edilýärdi. Inni bu barlyklar döwleti degişli edara karhanalarynyň ähli işgärlerini hem degişli bolup durýanlygy aýdylýar. Mugallimlara, lukmanlara, çağılar bağının işgärlerini, medeniyet işgärlerini, şeýle-de edaralaryň ählisiniň işgärlerini, hatta ýükçü işgärleri de degişledildi. Adynyň eferde tutulmalygyny soran Parahat 7 etrapçysyna degişli 7-nji ýaşaýyş jaý müdürlüğiniň işgäriniň aýtmagyna görä, saglyk barlygynyň geçmedikleriň iş ýerlerini goýmagy talap edilýär. Onun sözüne göre soňky bir hepdäniň dowamyny müdürlüğiň başlygy işgärleri uly basyş edip olaryň şu hepdäniň ahirki gününe çenli saglyk barlygynyň geçmedik işgäriň işden kowuljakdygyny aýdypdyr. Elbetde saglyk barlygynyň geçmek möhüm hem gowzat. Ýöne muňa ýagdaýymyz çatynok. Aýlyklarymyz wagtynda berilenok. Saglyk barlygynyň geçmegi üçin öňürtü saglyk ähtiýaçlyk pasportyna bolmanyny 300-400 manat aralygyna pul tölemeli. Ýaşaýyş jaý müdürlüğine işleýän işçileriň aglawasy welaýatlardan gelen migrantlar bolup, olaryň köpüsine saglyk ähtiýaçlyk pasportlary hem ýok. Şeýle ýagdaýda saglyk barlygynyň geçmekligiň çykdyjylary has hem artýar diýip ol iş saýdýar. Onun sözüne göre, saglyk barlygynyň geçeninde rentgen barlygy, wich speed barlygy, aýallar üçin ginekolog barlygy, gan peşew barlygy, ultrases barlygy ýaly çäreleri öz için alýan barlyklar üçin bir näçe wagt sarp edilmeli bolýar. Barlygdan geçjek köp bolan soň, hastahanalarda uly nowatlar emile gelýär. Nowatlarda durup wagtyny yitirseler de iş ýerini etmeli işlerini hem hökmany etmeli bolýandyklaryny olar aýdýarlar. Saglyk barlyklarynyň geçmeklik döwlet tarapyndan ilatyň saglygyny üpçün edýän alada diýip wagz etseler de işgärleriň pikirine göre bu barlyklaryň maksady döwletiň boşan gazynasyna pul ýygnamak üçin edilýär. Eger halka bolsun edilenne adamlar üçin amatlyklar döredilerdi. Hemmeleri bir wagtda medisina merkezine barlyga mejbur etmän, millete erkinlik bererdiler diýip bir gulluk çaýdýar. İşgärler işe durjak bolanlaryna da saglyk barlygynyň dolu geçip dokumentlerini düzetmese, işe kabul edilmeýänligini ýaşaýjylar aýdýarlar. Çağaňy çağılar bagyna ýa mektebe bermek, ýa da dynjalş öýlerini uratmak üçin enatalaryň çağılaryny saglyk barlygynyň geçirmeklik talap edilýär. Şol wagtda da çağılaryň saglyk barlyklarynyň geçirilmegi tölegli bolup, enatalar hem wagt ýitirýänliklerini hem köp çykdaja galýandyklaryny aýdýarlar.